Bu sapakda, bu videoda indikatif, prezent, yani häzirki zamana geçeceğiz. Rumunçada nähili geçýärler, häzirki zaman nähili anlatýarlar. Şoňa sertit geçelim. Rumunlar hem dil türkmen dilinäki ýalak, ýönkümede ütkötýärler. Yani hem latin dilleri ýönkümede ütkötýär diýip bilersiz. Bolýa. Birinji bilen A sesine diýen işikleri sertit geçelim nähili ütköýär. Meselem, akynta. Akynta. Näme? Aýdym aýtmak ýa-da instrumentlary, muzikal instrumentlary çalmak. Üfürem alsaňyz, yani düýbişlikde mydama A sesi ulanylýar. Okay? Mydama düýbişlikde. Bolýa. Ne akynta ýönkümede nähili ütköýär, oňa seredeli. İlk bilen açılışmamyzy ýazýas. Men, sen, tu, yel, ýa, diňe birini ýazyp goýajak. Noy, voy, yey. Indi menlikde kynt, A taşlanýar. Senlikde kynts, C öwürlenir. Mesela yel kynta bolýar. Yumşak A bolýar, öwürlenýär. Noy kyntam. Voy kyntats. Yey kynta. Görşüňiz ýalak. Nähilek? Bul hemme köp işikleri düşünýärler. Tu, yani senlikde i diýenýär. Yani paşdy hemmesine diýip bilerim. A, am, ats, ýene de A, yumşak A. Esasan goşulmalar şu ýagdaýda gitýär. Kän bir ütköýän tapawut ýok. Eger özüňiz ütkötmek isleseňiz, size käbir işlikler bereýin, ütkötüp bilersiňiz. A, termina, meselem, A urka, A termina näme? Diýinmek, utarmak. A urka ýokary minmek. A diskuta, A repara, diskuta. Gurrun döşlük etmek, bir mesele çözüw üçin gurrun döşlük etmek. Repara bejermek. Kiçik klaslarda ýadyňyza düşýän bolsa, türkmen dilinde de öwrenemizde näme? Hem işlikleri ýönkümede ütködüp ýazýardyk. Ine şol işliklerim siz ýönkümede ütkötseňiz, sizin üçin praktika bolar. Öwrenip gidersiňiz ýalak. Indi A diýen başga işligi seredeli. Şunu paraýyn. A alerga. Olam A diýen ýöne şu ýerjikde E bolan üçin, yani bir açık köp sesli diýen ütköýär. Ýöne shower concept. Indi ýewde meselem alerg. Nämetdik? Soňkany aýyrdyk, gyzyndyk. Tuda nämetmeli? I gelmeli. Onda alerg. Şeledem. Yelde oldukda soňy A diýilmeli. Ýöne şu ýerde ine kiçi şu E diýen üçin şeýler akkolýar. Alerga. Ýene de soň A diýen ýöne şu ortada ütköýär. Görmem üçin şey deyin. E bolýan üçin. Bolýa. Dowam edelim. Noyde. Näme bolar? Am goşmalydy. Şeldem. Onda alergam. Dam. Boydo. Alergat. Şu A sesini dinleyenler
Yani olluğun birligem köplügem şowur zat. Şu üçüncüyünün formasyny alýa. Köplügem alýarka. Men algaýan, siz algaýaňyz. Olar algaýaly, ýok, ol algaýar, biz algaýas, algaýarys, has dogry ýazsak. Siz algaýarsyňyz, olar algaýarlar. Ne sersiniz ýalag, ýene denäme. Şu ýerde ýumşak a, oňa nemedim? Ýöne şowur goşulmalar, şowur meňzeş goşulmalar şekline. Edil bu formatdaky ýagdaýa käbir işlikler öleýin. Eger üýtgedeseňiz gelse, göklen ýazaýyn. Praktika etjek diýseňiz, aplika gitmek, şeldem bir ýer taşlap gitmek, ançerka, synanşmak, aştepta, garaşmak, antreba, soraw sormak, şeldem. Şoň hemmesi mine ünserşiniz ýalag sesi ba. Antreba. Şular hemmesem şu formatda. Şu ýagdaýda üýtgetmeli bolýaňyz ýönkomede. Onam üýtgedip praktika edin. Indi ýene bir görnüş. Hemmesem a diýen ýöne çalajy içindäki sesler üýtgeýän üçin bir açyk ýönkomede çalajy üýtgeşme bolýar. Şoň üçin hemmesini aýdyp geçeýin diýen. Ve kitaňyzda da batyr eger okap öwrenýän diýseňiz, okabam bilersiňiz. Ajuka. Ajuka oynamak, şeldem. Indi ýew, jok. Owaly, owurly. Jok. Tu, joç. Bular ýene şowurzat. Ýoşla şeldem. Aýdyşym ýalyk, ýani şo bir kanun dowam etýär. Munda da a bolýar ýöne çalajy arasynda üýtgeýär. Jaka, jukam, jukac, joaka. Ne görşüňiz ýalyk näme boldy? Şowul goşulmalar, at ve kyny birleşdirýän soň bile urlýar. Ýene konseptde düşünüňiz. Okay. Buňa değişlem käbir işlikler bereýin. Ýönkomede özüňiz üýtgedip öwrenşersiňiz ýalyk. Aruga, näme ibadet etmek, namaz okumak diýip bilýär. Apurta, giymek, zbura, uçmak. Indi insanka görnüş a diýen onuň seredip geçelim. Anvaca. Näme? Öwrenmek, şeldem okamak. Sapak zat okamak. Esasen anvaca nähilek bir zady gaýtalap enlik şekilde köp okap zat etýän bolsaň şo anvaca. Meselem biologiýa üçin näme köp okap şo zadyň üstünde durup okaýan. Şo şekilde okamak. Bir zatlar öwrenip gaýtalamak bilen gaýtalmak hereketi bilen öwrenilýän okamak şekli. Bolýar. Bundan şunu aýtýan sebäbi buga meňzeş işlikler var. Meselem studiýa. Bu türkmen dilinde ýene de şo okamak diýýär. Ya da afla. Bu öwrenmek, okamak. Ýani bu näme tapaldy? Yani hemmesi bir hilek öwrenmek manysyna gelýär söýseňiz. Türkmen dilinde ýöne anwaça. Näme diýdik? Bir zady gaýtalamak hereketi bilen öwrenmek. Studiýa. Bir sapak zady okumak bol esasen bilen bir hakyny bilgi edinmek, informasiýa, maglumat edinmek. Okay? Bolýar. Gaýtyp geleli. Indi ýönkeme diýip göteli. Anwaça.
You und was ana ayrıyaz. Ne? Minlikte madama şu son koyu sesini ayrıyaz. Un, tu, un, vet. Görüşümü diyalog iyi koşuldu. Yani şu yerde yumuşak ağımız uğurlu. Okay. Un, vatsa. Bular bir yerde de näme? A. Şu yumuşak A olmalı. Sorry. Böyle. Yel anlatsam. Anlatsam. Anlatsat. Bulam yine şu üçüncü mingdeşi etilöz volya. Anlatsam. Ne görüşünü diyalog. Şol bir koşulmalar koşuldu. Seriyen bolsanız. Ediriş kanununu ütkeyen. A. Spala. İlişkilerim yankımı ütködüp öğrenip özleştirip bilersiniz. Aşağıda description'a bir site koyacak. Sonundan özünü depterinize yankımı ütködüңizsin. Şu beren işliklerimi şol site'dan barlap bilersiniz. Doğru ütködüňizmi, yanlış ütködüňizmi bilem. Diyeni A afla deyipdim. Ol birazcık kalama geçireyim. Birazcık ütköýäm. Yew, tu, yel. Bulam A diýen işlik hawamy. Yani menlikde yew aflu oğurlaýam. Şul exceptçiye diýip bilýäs, okay? Yani easy şortat. Afli, afla, yumşak, aflam, aflats, yine de afla. Ne görüşünüzde dinleyece şu menlikte ütke abişni son sesini taşlayasa yönü hazır bunda birazcık bir hilrak olya, bir ses olup kalya ve aytmak kıyın düşe. Şol üçün o goşulan. Yönü iyi de şoğurdat goşulmalamız. Yönkömelerde. Şuna mengdeş yeni bir işlik koy olam. A. Näme yazın? A. Antra. Näme girmek. Şeldem. Buna mı özünüz ütködüp praktik edip bilersiniz. Şu menlikde näme olya? Antru. Antru olya. Okay. O diýip aýtdym-da, öý diýip eşitildi. Intro, okay? Intro. Intra. Intro. Bolýany başga görünüşe geçelim. Yine de A diýinýa yönü, yönkömi ütköşük. Yankı görünümizden. Görül birini. A. Lukra. Näme işlemek. Şul menlikde ez goşulýar. Yani you lukres. Tu lukres. İyi goşulýar. Allıkta yine de näme yumşak A diýen goşulýar. Lukreyaz. Noy lukram. Yani izinaki isterseňiz goşulmalar şowurzat. Lukreyaz. Yani lukres yine de şu i yumşak A ortada a at. Nika es. Şunda şu şekilde bolýar. Okay. Buna değişli işlikler bereýin. Yönkömi ütködüp özüňiz praktik etseňiz. A. Desena. Edir şunu ýalak bolýar. Meselem
Menlikde näme bolar? Desenes. Bu surat çekmek. Bir zatlara dizayn etmek. Pikta. Bunlar renklep çekmek. Da. A. Traversa. Yol kesip geçmek. A. Conversa. A. Fuma. Kitabımızdaki işlikler veriyen. A. Dansa. A. Visita. Başka? A. Completa. Değinmek. Otur. A. Correcto. Doğrulamak. Da. Bu işliklerimi özüňiz praktik edin. Bolmasa ýadyňyzda galmaýar, şeýle praktik edip öwrenmeli. Bolýa. Indi başga görnüş. A. Studia. Manysyn aýdypdym häli, bilen es. Bu kän bir tapawut edenok bu ikisiniň arasynda. Çalja iyi bolan üçin şurada çalaja itgeýärde. Häzir görürsüňiz. Eu studies. Görüşüňiz häli ýene-de şol es goşuldy. İyini ýoklamyzok, durýa. Tuda näme etýärdik? Deňeje iyi başladık da. İyi. Boldy. Menlikdäki ýygyny iyi. Yel. Studi. Ya. Sa. Näşe ýerdäki a näme demizok, okey. Bir ütgeýänlerde şo diýip biler. I a bolýardy. Berde e a bolsa. Studiem. Serdiňizmi? Menlikde näme bolýar? Abyşna am goşýardyk. Amy. Bu ýerde em. Em. Ne sese wara ütgetmeli bolýardy. Ne? Ütkoş geri şul or. Bolýa. Voýda näme bolar? Studiat. Studiat. Ýokardan ýazmaýtýan. Bolýa. Ýydy şu. Bolýa. At. Ýene-de ýumşak a diýilni. Şol bir kanunlar, okey. Kendi üretkenik. Muňa da praktika etmeňiz üçin, özleşdirmeňiz üçin käbir işlikler bereýin. Üýüş. A. Skia. Näme ski etmek? O da typmak gardy. A. Kopia. A. Fotografia. A. Kiria. Kireyni tutmak şeldem. Bolýa. Soň ediňiz soň depderinize ýazyp bolaňyz soň aşakda goýun, descriptionna goýun saýtymdan barlap bilersiňiz. Ýalňyşyňyzy, dogruýyňyzy, bolýarmy? Indi şu ýere birazjyk ütköşük işleýän goýaýyn. Ýene-de a diýen ýene ütköýüşi başgarajyk. Taya. Kesmek. Amy. Ýewde näme bolýar? Tay. Anyň ýaz. Senlikde de şurada tay. Okey. Ne insertionyny da görüşüňiz alak. Menlik, senlik. Şowr zat. Soň ollukda taýy. Ýdym. Abeşini şol goşulmalar goşup geçeceğiz. Tayam, tayat, taýy. Okay. Soň bärlerini düşünükli özüňiz dersiňiz. A. Unterzia. Gice almak. Bilam edil şonu alak. Unterzi. A derek iyi oýaz. Wala edil şonu yalan däl. Ýöne a iyi oýaz. Okey. Ýöne senlik menlik şol bir zat bolýar.
Unterziehe. I, E. Okay. Either shower that. Unterziehen. E olja bennada. Şoşulman oşyaz. Unterziyats. Unterziye. Köplüğüm shower that. Olja. Inni i diýen işliklere seredelin. Soňa i diýen. Okay. Ýa-ni alary diýmek. Bula i diýenler näkilrak ütgär. Birinji seredeli a dormi. Yatmak. Dem. Menlikde ýene-de soňky sesi zyňýas. Ýew dorm. O bir ses bolsa-da zyňýas. Zyan ýok, aýtmak kyn zatda. Diňinçe afıl da kyn diýip bilersiň. Kanun şeýle-de. Tuda näme etýäs? Ýene-de i boşýas. Her kala kanun. Doarme ollukda. Bizlikde. Dor. Mim. Voydor. Mits. Dorm. Yey dorm. Ine. Goşulmalamyza şowurzadrak diýeli. Ýönüni i diýenler ollukda e. Böbram şu yerçik ütköşük bolýar. Ýöne enem bizlikde ýene-de m diýen, ýöne öňünek çekimli. Ütköde dormim. Säbi i diýen işligimiz bolansoň. I diýen bolansoň, bunda şol şekilde. Bolýar. Dormits. Okay. Indi has ünfermeldadyňyz, ýa-ni a diýenlerde näme diýip? Şu olluğun birligi, köplügi deň bolýardy. Munna deň däl, gördüňizmi? Munna menlik we olluğun köplügi deň bolýar. Indi i-de şoňalyk, i diýen işliklerde. Bolýar. Başga görnüşini seredeli. Avini. Wien. Bunu özüm ýazypçykaýyn. Bolýar. Ýazypçykdymmy? Görşüňiz ýalak näme diýi? Ýene-de menlik we olluğun köplügi. Şol meňdeş bolýandyr. Okay. Ýatdan çykarmaň. Goşulmalarymyz senlikde mydama i bolşýarlyk. E. Okay. E bolýar. Im. Ets. Bolýar. Başga bir işlik. A yeşi. Näme çykmak? Yani görme manysy çykmak. Bizden soňdan zat goýuşyňa görä bir açyk ütgeýär başga videoda düşündiripdim. Bolýar. Ýene-de goşmaça işlikler ýazdym. Bularym çalaja ütgeýän zatlar bolansoň seredip geçeliň. A yeşi çykmak diýipdik. Senlikde ýene-de şowur zat. Howmy? Näme diýen bu menlik we köplüğini renklap çykaýynmy? Serşiňiz ýalak. Ýene-de meňdeşdir, okay. A diýen işlikler ýalak däldir. Soň ollukda e. Okay. Görşüňiz ýalak. Ine aşdy bilmek. Bir şunna birazjyk ütköşük. Ne sese diýen üçin aşdy. Aşdy diýeni ýew, şty. Men bilýän. Okay. Senlikde ýene-de e, ollukda eş. Sonra i. E diýdim i. Bolýar. Bizlikde ştim, ştit. Bular näme? Ýene-de ne? Meňdeş. Okay. Meselen i diýenlerde birinji we soňky ýönkeme meňdeş. Niýe i diýeniň başga bir topbugy bildir düşünden daşary. Birazjyk ütgeýän, has ütgeýän. Okay.
Onu seyredelim. Näme? Açeti. Ne? İdini. Havmayanı bul yankıdan üt koşuk. Okay. Yankıdan üt koşuk. Menlikte esk koşulya. Göröle yev çi tesk. Meno koyan. Tu çi teşt. Çi teşt. Gördünüz mü? Senlikten ahil ütködü. Çi teşt. Yel ya çi teşte. Ol okoyar. Noy çi tim. Voy çi tit. Bulam näme? İdin yanlar näme dipdik? Birinci ýönkeme bilen meňdeş, soňky ýönkeme çi tesk. Olar okaýalar. Ene şol goşulmamyz idin ýanyň bir topbagynyň görnüşinde. Okay, eşt. Eşte bu ýer meňdeş, köplükler meňdeş şowatly. Esk, esk. Okay. Ini buňa öldüşdirmek üçin işlikler bereýin. Amultimi. Sen multimesk diýip birinji öwrenen sözleňizden. Amultumi. Näme? Bir sağ bolsunyňla minnetdarlyk bildirmek diýmek. Amultimi. Apregati. Ýatçykaýyn apregatina taýýarlamak. Aplati tölemek. Bulan hemmesini özüňiz ütködüň ýönkemede. Agasi tapmak. Aprimi almak. İngilizce'de receive. Associ gelmek, yetmek bir ýerek. Avorbi gürlemek. Alokyi yerleşmek. Adori islemek. Apeskiu nem balyk tutmak. A kalari şoka at çapmak. Agreşi yalnışmak. Agati nahar bişirmek. A antılni duşuşmak. Bolýandan bu işlikleriň hemmesini özüňiz ýönkemede ütködüň depterinize ýazyň hemmesini. Edil o başlanyç klassa türkmen diline etişimiz ýalak. Okay? Hemmesini ýönkemede ütködüň. We şakda goýan saytym descriptiony goýan saytymdan barlap bilersiňiz soňundan. Ni biram ı sesine, yani şu sese diýen işlikler bar. Bulam ken ütgänok diýip bilerin. Şu toppa değişli. Okay. Şol üçin şu ýerden ýazaýyn. Biraz deňeşdirmegiz üçin. Meselem, bu ı sesine diýen işlikler köpem däl aslında bir esasan iki sana bar. A hotary näme? Karar vermek. Ýönkemde ütköýüşine seredelin. Ýew hotarysk. Bunda esk, ide esk bolýady, bunda ask. Hotarask. Şu goşulmak şolya. Okay. Ni idin ýanyna näme? Eşt, bunda aşt. Hotaraşt. Okay. Aşt. Oldukda. Hotaraşte. Berde eşte diýip, berde aşte goşulýa. Bizlikde hotarym. Hotarym. Okay, Hotaryc. I sesi, okay. Ыц.
Yine de näme dipdik? Birinji we soňky meňzeş bolmaly. Onda ho ta risk. Okay. Inha. Şu şekilde. Buna meňzeş işlik a ury ýigrenmek. Edil şu şekilde ýetkäýär. Okay. Bu sesine diňýän üçin nähil onda? Ask, aşt, aşte, ıts, ask. Okay. Çalaja tapawutly iyide iyi sesine diňýänlerden. Bu zamany üýtgedip öldüş. Bolly. Häzirki zaman şolardan ibaret. Ýönkemede üýtgeýşi esasan şolaryň sermeli köpräjik näme öldüşdirmeli, ýazmaly, köpräjik özüňiz synanyş görmeli. Şonu hasam derüçük ýadyňyza galyp gitýär. Kyn däl. Ola, bu video birazçyk uzagrak bolýar, ýöne öwrenmeli adamyz biraz känrakdy, kanunlara seretmelilik. Spersava ajuta. Size kömek eder diýip umyt etýän. Da spersava ajuta. Ola, indiki videolarda görüşýänçek.